Ondan soňra ýeteýli akbaly fukaha. Inänekem Molana Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyh öz hutubatynda we de Eşref Ali Tanewi rahmetullahi diýen adamlar kim? Mundan hulasa tanýaýly. Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyh Ustady Molana Zafer Ahmed Osmani rahimullah. Molana Zafer Ahmed Osmani diýen adamlary Ela Sunaniýe diýe. Siz ulamalary bilýärsiňiz ki 21 ila 23 jeltde şol sutun fakarat mezhebi Hanefi der mesaili der delaili hadisi fıkh Hanefi şu. Otam şu bir arada bir etibarly alym, şu bir bir muteber bir işi ki biziň hiç wagtda elimizden gelmeýän zatlary şolar Hanefi mezhebi hakynda zähmet çekip ýazypdyrlar. Şoň ussady Eşref Ali Tanewi rahmetullahi aleyh eliniň aşan ýerden kitap şo. Onda ştada El hutbetul erbaun fima fima fi safar. Safar aýyň hakynda bir zatlaryň hakynda hutba aýtjak. Şoň hakynda bir zatlar musulman dogan işaret edipdir. Onda aýtýar emma ba'd faqad hana şahru safar. Safar aýy diýe ýakynlady diýe. Ýeteşäemu bihi ba'dun nas we ýetetaýýar. Nagadar adamlar şi safar aýy gelýär diýip diýe şun şu bilýärler. Şunda bela gelýär diýip aýtýarlar. Kema kan ahlul jahiliýe ma'a hadal i'tiqad ýebtedi'une fihi en-nesiýun nukur. Ähli jahiliýet näme etýärdiler diýe? Nesi etýärdiler diýe. Nesi diýýärleri dört aý haram aý. Şu dört aý Rejep aýy bar, Zilkada bar, Zilhijje bar, Muharrem bar. Olar wagtyky uruşmak bolanlarynda näme diýerlermişdikler? Uruşak bolanda hamana gelýärler, Erjep aýda uruşmaly bolýar. Onda Erejep aýy başga bir ýere geçirýärler. Näme diýeli, bu aýda hem Muharrem aýda uruşmaga haram diýerlermişdikler. Oňa Erjep aýy başga ýere geçeýli, göýäki biz haram aýda uruşmadyk. O samsyk nadanlar şuňa düşünenok ki bar, nahak uruşmak her wagtda-da haram şi. Lazym däl ki hetmi haram aýda bolanda haram bolsun. Ozam olar şo borum özlerine bir ýol döredip diýä, näme etdiler diýä, Ýebtedi'une fi ennesun nukur fe ebtelehullahu taala bi kawlihi innemen nesiýu ziýadetun fil kufr. Olaryň kefiniň batyllygyny hakynda aýaty Kuran inip muny küllen batyl etdi. Ki biziň kefiňiz siziň kefiňiz dogry däl. We keza şunuň we kezalike şunuň ýaly Nefa Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem eş-şume we't-tyýarete bihi hususan we bi kulli şeýin umumen. Pygamber aleyhissalatu vesselam-da şumyýeti umumy suratynda we hususy suratynda näme etdi diýe? Nefý etdi diýe. We ezaha bi hazen nefýi anna humumen we umumen. Ondan soňra Pygamber sallam hadysynda aýtýar, Pygamber sallam aýtýar, la adwa we la tyýara we la hamma we la safar diýip diýe. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem meriçiniň ýokalaşma, ýokaşmaklyk diýen bir zat ýok. Guş uçuryp-da barahyn guş sagy degende gitip ýa sola gidende gitmeli däl diýen gürrüň ýok. Wa la hama muň bähsi juda gana, wa la safar, safarda-da Pygamber salam şumiýet ýok diýip diýýär. Soram Kale Muhammed ibn Raşid diýip diýýär. Ştada bir däne muhaddisem beýan etýär. Ýeteşäemune bi duhulun safar. Adamlar Safar aýy şum bilip, safar aýda şeýle-şeýle bela gelýär diýip etikat etdiler diýýär. Fakalen Nebiýýu sallallahu aleýhi we sellem la safar diýip diýýär. Pygamber sallam diýýär, safarda şumiýet ýok diýip aýtdy diýýär musulman dogan. Onsoň ondan soňra bir hadys gelýär ştada. Wa ma ruwiya ennehu aleýhissalatu wesselam kale eş-şumu fil mer'ati wed-dari wel-feres fehuwa ala sebilil fard diýýär. Pygamber sallam bir hadysynda gelipdir, şumiýet bolsa, zenanada boljak, öýde boljak, atda boljak, Bu diýe alâ sebilil farz, ýagny eger bir zat şumiýet bir zatda bolasa şu üstünde bolmaly. Halyňki şu üç zatda-da şumiýet ýok. O näme diýip, Pygamber sallam başga bir hadysynda aýdypdyr diýe, Ve in tekunun ve in tekunit tiýaratu fi şeýin fe fi daril vel ferles vel mered. Eger bir zatda şumiýet bolsa, şoň üstünden fal almaklyk bolsa, onda şu üç zatda bolar. Halyňki şumiýet hiç zatda ýok we hiç bir zatdan hem musulman dogan şu suratynda fal almaklyk dogry däl diýe. Ondan soňra şyň Hutbe-i Eşref Ali Tani rahmetullahi aleyhiniň eteginde Molana Mehmet Şefi Osmani rahimehullah Mufti Tagyň dädesi Gara çarşenbäň hakynda aýdypdyr, Or ek resm isma ahyry çarşenbe ki murevvec he, ye bi belkol bi esl he diýipdir. Ahyrky çarşenbede falanjyra falanjyra bolmaly diýip aýdylýar-a, bulam belkol bir musulman dogan batyl kep diýipdir. Onsoň ýöne Gürrüň şuň üstüne. Ki bir oýlanmaly-da, ne form bolýar, biz näjire aňlaýly ki alyp barýanyň haklygyny. Barha-barha aýtdym-a. Etmeli iş näme? Henefi mezhebiň muteber kitaplaryna barmaly. We bular-da biz henefi diýip durlar ki. Näme diýip şu ýalňyşlyklar bolýar? Näme diýip agaý falanyňky gelýär, Isbaty şeniden erwahy mordegan diýip kitap ýazýar. Henefi mezhebiň orta arasyndan bölüp, bir gapdal hidaýatda, bir gapdalynda gümrahyýet goýupdyr. Ýa agaý muhteremiki gelýär, Dewazzah, Fezail Dewazzah ma kamary diýip barahym kitap ýazýar. Şu gadar ulakan ýalňyşlyklar nirden gelýär musulman dogan? Şuň muşkili nirde? Şuň muşkili mu'teber kitaplardan tahkyk edilmeýänligi gerekli. Ýogsam şu kitaplary ki biz okaýas, aşa-da okyp bilmän duran aga. Şulary okyn bol. Emma näme edilýär? Şo tagsyrynyň aýdanyna daýanýar. Şon Tagsyry Erşadut Türkman diýen bir kitapda Gara Çarşenbe bar diýipdir, baba, seň tagsyryň kimde bolanda Allama Leknewiden göňde däl ahy. Ehtiram sylag jaýynda. Emma Allama Leknewiň derejesi şondan göňde. Hemmejigimizinde göňde. Şony gözläp ýazylsa, onda bu derde bela biz düşjekkä musulman dogan.